Hemeňde salam, men Mehri we meniň YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Bugün meniň edesim gelýän gurrunum, temam pul hakynda. Çünki hemme kişi pul gowarýar, menem gowarýan. Ota sizem gowarýansyňyz. Şu pul hakynda gurrun edesim ele esasanam şu wagtky kyn döwürde, ýani koronavirus döwründe biz inteýem öýden çykman otyrys. Öýden produktlar hatda bolsa, gerek bolsa şoň üçin magazyna da çykýar, bolmasa öýde otyrys. Bu tema belki Amerikada yaşayan adamlar için has bolup biler, yani has anyklayjy bolup biler. Başga ýurtda yaşayan bolsaňyzdan problema ýok. Öz yaşayan ýurduňyzda nähili koronavirus sebäpli kynçylyk çekýän bolsaňyz nähili size kömek berilýär. Belki şu hakynda gurrun vermek islersiňiz, aşağıda kommentariýlarda ýazyp bilersiňiz. We şu wagtky gurrun berjek zadym barada pikirlenip, belki öz pikiriňi ýazyp bilersiňiz. Donald Trump, Amerikanyň prezidenti, Amerikanyň gaznasyndan, ýani hökümetin nemesinden 2 trilyon dollar kömek pul sorady. Çünki ýurda kömek etmek üçin. Olum näme prezident bolsa-da gaznadan ýöne pul alyp bilen ok. Şu hökümet demokratik ýurt bolansa, çünki şu ýeriň senatyndan we ýa-da başga bir palatadan näme almaly? Saglasiýa almaly. Şoň üçin olarla bir näçe günläp gepleşiklerden soň bir karara geldiler. Şu 2 trilyon dollary gaznadan çykaryp şu Trump'a bermäge. O soň şu ulaşa gelenden soň şu 2 trilyon dollaryň da bölündi da kime näme kömek. O soň näşat men elimde spisygym var. Bölündi. Şoň içinden 500 milyard dollary ulu biznesler üçin kömek diýip aýryldy. Ýani ulu biznes diýemdi, şu avialiniýa diýdi, sebäbi bärde adamlaryň öýde oturan soň hiç kim putschesty deden ok oňa o soň avialiniýalar hem ýöne boşuna uçurýar samolyotlaryny. Näme üçin uçurýar diýersiňiz? Näme üçin ýöne saklap bilen okda ambarynda ýenesinde, sebäbi samolyotlar şu uçan aeroportundaky ýeri ýitirip bilýär ekenler. Ýani siz şöyle aeroportda goňýaňyzda, gonaňyzda şu yerde şöyle neme gon aeroportda diýen ýeriňiz, ýani şu goňýan ýeriňizde siz çykýansyňyz samolyotdan, ana imенно şu ýeri ýitirip bilýär ekenler samolyot avialiniýalar. Olsaň eger öz ýerini ýitirse, başga avialiniýa hem şoň ýerini alyp bilýärmişin. Şu sebäpden samolyotlar ýerini ýitirmejek bolup boşuna uçturup şeýdi pul ýitirýärler, benzinle ýenesine pul ýaşaýdy. Garaçy olaňam ýagdaý gowda. Olsaň ýene de şu 2 trilyonyň arasyndan 100 milyardy balnitsalara berilýärmişin. Balnitsalar ne özüňiz bilýäňiz, kesellere seretýärler. Neme оборудованиясы ýenesi ýeten ok, belki iňesi gerekdir, maskasy gerekdir, ýenesi gerekdir. Her kime pul gerek. Olsaň onuň içinden ýene de 367 milyardy kiçi biznesler üçin kömek diýip ýazýar. Kiçi biznesler hem her hili biznes, ýani restoran biznesi bolup biler. Magazinler bolup biler, ýa luboy zapravka bolup biler, luboy bir biznesde. Soň onuň içinden hem 260 milyardym neme biz rabotitsa pasobi üçin kömek diýip berilýär. Inni men siziň şu nerden pul alyp nädip ýaşamak ana şol barada gurrun beresim ele. Amerikada ýaşaýan bolsaňyz, eger başga ýurtda ýaşaýan bolsaňyz, ony men bilemok. Onu şu özüňiz görürsiňiz da atak Amerikada ýaşaýan bolsaňyz, bu Amerikada legalny ýaşaýan bolsaňyz, legalny diýemde de eliňizde dokumentiniz ýeneňiz bolsa, hökman Amerikan grajdany bolmak hökman da, ýa green card'tan bolmam hökman da ýöne şu ýerde legalny bolsaňyz, ben belki bilemok student bolup bilersiňiz, ýa raboçy vizada bolup bilersiňiz. Ya belki green card'yňyza garaşýansyňyz. Ýani belki birine durmuşa çykansyňyz ýa öýlenensiňiz de green card'a garaşýansyňyz. Osaň wagtlaýynça işlemek üçin size dokument berilendir. Şolam bolup bile, to siz sırano legalny bolýaňyz şonda da. Osaň legalny işläp beren bolsaňyz, siz belli bir pullar alyp bilýäňiz. Meselem, Trump şol 2 trilyonyň içinden şu neme näçe 300 milyardy adamlara individualny kömek üçin aýrypdyr. Çünki her adam, her взрослый adam, normalny takoy взрослый işläp beren adam
$1200 alıbilýär şo puldan. $1200 eger sen 75 ýylda 75 000 az gazanýan bolsaň, ýani 75 000 çenli gazanýan bolsaň, onu sen $1200 alybilýän. Eger çağan bolsa, sen çağandan $500 berilýär. Ýani her çağa başyna $500, ula bolsa $1200. Eger aýlyňyz neme bolsa, aýlyňyz $75,000 köp bolsa, ýyllyk aýlyňyz $75,000 köp bolsa, onda herki $1200 az alýar. Ýani aýdaly 85 000 ýa $90,000 aýlyk alýan bolsaňyz, siz $1200 ederek alarsyňyz, meselem $900 ýa $850. Ýani siz ony daja internetde kalkulatorda hasaplap bilýäňiz. Sebäbi şu kömek pulu çykýar diýip nemedilendi, uje internetde herki kalkulatorlar çykyp başlady. Aýlyňa görä hasap et, sen näçe aýlyk alýan diýip. Osaň siz hem şu rescue bill diýip ýazsaňyz, rescue bill calculator diýip ýazyň boldy, kalkulator diýip ýazsaňyz, şu neme kömek pul kalkulator diýip ýazsaňyz inglizçe, size uje kalkulator çykar, siz şonu uje näçe gazanýan bolsaň, şonu tipi goýup bilýäňiz. Osaň size primierno pul näçe aljaňyzy aýdyp berýär. Вот, ola brur как бы pul almaň uğru. Indiki alyp bilýän uğruňyzam neme? Biz работный пособие dokument berýäňiz, ýani unemployment benefits diýilýär. Amerikada ýaşaýanlar hemmesen bilýändir unemployment benefits'in nämeligini. Unemployment benefits şu ýerde IRS diýen bir hökümet nemesi var. Nuzdanya diýsem mikam, business diýsem mikam. Короче, bir hökümet ýeri var, IRS diýilýär. Internal Revenue Service. Ol налоговый diýme anlatýar. Ýani biziň dilimizde diýende bir söz aýdyp bolýar, налоговый. Sen şöyle налог töleýäňiz we şoňa meňdeş. Вот, osaň IRS-da neme? Короче, IRS nätýär? Sen IRS-a her ýyl şeýle pul töleýärmiň. Sen şonu tax return etýän bolsaň, Amerikada ýene bir zatda tax return diýilýän zat bar. Daşary ýurtda ýaşaýanlar Amerikan ýagdaýyny bilmeýän bolsa, biz Amerikada her bir ýylda şeýle işläp, her ýyl belli bir налог töleýäs. Illeň etişýär, başga ýurtda bolşýar. Osaň ýöne uje например, geçen ýylky tölen naloglarymyzdan, meselem men 2019 ýylda $25,000 nalog tölen bolsam, men şu ýyl, ýani 2020 ýylyň fevral aprel aýlary aralygynda şol geçen ýylky tölen nalogumyň belli bölegini izni alybilýän. Osaň şu IRS diýen ýer, ýani налоговый, men налоговый dokument uratýan. Ine men tipa geçen ýyl $25,000 nalog töledim diýip dokument diýberýän-de, şu tölen naloglamardy. Inni tipa şu puldan maňa izni beriň diýen. Osaň olaram seretýärler näçe töläniňi, näme. Üstünden ýene alyp galmaly zat bolsa alyp galýarlar. Soňra size şu puly belli bir bölegini izni berýär. Aýdaly men izni $25,000 töläp, aýdaly $2,000 izni alýan. Eger siziň tam çağaňyz bolsa, öýüňizde maşgaly, tam ýollaşyň eýleberi, ýollaşyň işlemeýän bolsa belki de tam her hili ýagdaý bolup bilýär. Ondan şu puly belki köprä alarsynız 2.000-den. Doýs her kimin ýagdaýyna bagly, da ýeki özüň ýaşaýanmy, çağaň bilen ýaşaýanmy, hemme zada bagly bolup gitdi. Osaň şu IRS size seretýär, siziň geçen ýyl meselem näçe gazananyňyzy, näçe nalog töläňizi seretýärdi. Şu ýerde siz geçen şu ýyl aýdaly şu dokumenti berýäňiz, şu belli bir kusok nalog maňa izni berdi. Şonu siz uje IRS-a bankovski şoduňyzy berýäňiz-de. Teneme şu maňa izni berjek nemeni, puly bankovski şoduma iberäýdi diýip. Osaň IRS-da şu bankovski şoduňyz uje durýar, şolaryň dokumentiniň içinde. Osaň şu Trump'yň size berjek $1,000, şonam gönüşe bankovski şoduňyzy iberäýärler. Size neme duranoklar, tam personalny puli beranoklar ýa tam başga şonu iberä. Ýöne eger siz şöyle neme возвращение налогов şu dokumentasiýany etmedik bolsaňyz şu ýyl, onu olar siziň 2018-nji ýyldaky gazanjyňyza seredip, 2018-nji ýyldaky şu neme tax return'a we şu возвращение налога seretýärlerdi. Şoňa görä size puli berýärler. Osaň aýdaly sizine meselem 2019 ýylda 75,000 az gazanan bolsaň, aýdaly $60,000 gazanan bolsaňyz bir ýylyňyzda, onda siz neme şonam neme şu nalog işinem diýen bolsaňyz, nalog возвращение налогum diýen bolsaňyz, onda siz 1,200 alarsyňyz. Ýöne eger siz şu ýyl tax return etmedik bolsaňyz,
İnson keden wagtynyň 2018-nji ýyl boljak bolsa, onu uje 2018-nji ýylda näçe gazanan bolsaňyz şoňa görä alyrsyňyz. O zaman meselem her hili ýagdaý bolup bile 2018-nji ýylda belki siz $100.000 gazanansyňyz. Bilemok. Eger $100.000 gazanan bolsaňyz onda azyra alyrsyňyz. Şoň üçin 2018-de näçe taşyranyňyzy görüň, näçe gazananyňyzy görüň, 2019-da näçe gazananyňyzy görüň, şoňa görä neme puly alyrsyňyz we şoňa görä neme işlejek boluň ýani sistemanda. Eger 2018-de az gazanyp 2019-da köp gazanan bolsaňyz, onda 2019-yň nalogyny tapşyrmaň. Yani şu tax return etmek çünkü siz 2019'un köp aylygyny görkezseňiz, häzir siz Trump'tan aljak $1.200 az aldy bolýaňyz. Şoň üçin neme 2018-däki az aylygyňyzy görkeziňde Trump'tan tipe $1.200 çyk alyň. Bot, osaň neme maşgala bolsa, yani erhele ýene şu iki maşgalada, toýs bir maşgalada iki adam şu 2400 alýamyşyn. Ýöne 2400 almak üçin bir ýylda $150.000 artyk gazanmaly, iki bolup. Yani ýoldaşymyň aylygy 70.000 bolup bilýär, meň aylygym 70.000 bolup bilýär. Şeýdibem $140.000 gazanýasmy bir ýylda. Osaň, значит, Trump'yň $2.400 alyp bilýäs. Eger ýok, ýoldaşymda $100.000 aylygy boljak bolsa, menne aýdaly bir 70.000 boljak bolsa, biz ýa $170.000 gazanýas bir ýyla. Ýa şu Trump'yň berjek puluny adaja ýetip alyp bilýäs. Osaň ýa-da daşy almarsan belki. Şoňa ýagdaýam bolup bilýär. Şoň üçin şu datlaram gözeňde tutmaly we men siziň şol taraplardan hem alyp biljek puluňyz barada şöyle eme gürüňdeşli etmek istedim. Ýene de bir uruwa pul almagyň şol pasobia diýenim. Pasobia da näme? Unemployment benefits da Amerikada ýaşaýanlar bilýär. Biz rabotitsan pasobia şeýlemi? Oňa internetden dokument tapşyrýaňyz. Ýani dokument diýip näme? İnternet anketasy bar, şonu doldurýaňyz, taýyn berýäňiz, berýäňiz göni. Ýöne häzir Amerikada şu adamlaryň işleri ýitirenligi sebäpli şol unemployment benefits'in website işlerini okumuşum. Neme meniň şoňa tapşyran tanışlanmak ýa-da ýöne diýe çykaryp durýar, ýa çykarýar diýe, şöyle doldurup otursun diýe, index sahypa geçildik basýaňa diýe şonu ýa doňya, ýa website seni zynk goýberýär, ýa şoňa meňdeş. Osaň etçe işiňe etip bolan okumuşum. Osaň şoň üçin maňa tanışlanmakdy, telefonda da metip bolýar diýip. Ýani kompýuterda näçe ýerlik synanyşypdyrlar, oran bolmandyr. Osaň onuň telefonda etip görüp durýan, telefonda işläpdir. Şoň üçin sizem telefonda etip bilersiňiz. Toýs bulan bir näme şol ideýalaň biri de kompýuterda näçe wagtdan näme synanyşyp hiç näme etdirip bilmedik bolsaňyz, onda telefonda etip bilersiňiz. Bot, olam bir nämeň biri, opять же, Mene unemployment benefit şu pasobiýanyň siz näçe gazanan bolsaňyz, näçe nalog tölen bolsaňyz hökümete şoňa görä edip alyrsyňyz. Az gazanyp az nalog tölen bolsaňyz azra alyrsyňyz, köpräk tölen bolsaňyz köpräk alyrsyňyz. Bagly, hemme da bagly. Bot, osaň ýene üçüncü tip, ýani üçüncü ýolu bilen näde pul alyp bilýäňiz. Helki 367 milyard pul kiçi bizneslere diýip berildi, kömek. Ana şol pul asla kiçi biznesler üçin prosta o zat kardyna pul berilýär hökümet tarapdan. Osaň aýdaly siz restoranda işleýäňiz, siziň restoranyňyzda 50 adamdan az işgäriniz bar bolsa, eýam ol kiçi biznesa girýär, kiçi biznes hasabyna girýär da. 50 adamdan az işgäriniz bar bolsa, siziň başlygyňyzam ýüregi ak bolsa, hemme başlygyňam ýüregi ak bolanok, ýüregi päk bolup, ak bolup size rehimi zady ýetip edip size kömek etmek islese, ýani siz bir helak bolmaň, ene size kömek pul diýip kömek etmek islese, şol hökümetten kardyna pul alyp bilýär. Yani o hökümetem şu pulu ýerine bermem hökmanda. Mesela men häzir 50 adamdan az restoranım bolsa, aýdaly 40 adam işleýän restoranım bolsa, men häzir hökümetten $100.000 kardyna alsam, men şu puluň ujundan adamlara pul tölemege karar bersem,
aylık töleme. Ýöne işlemese de ýöne rehimim gelip aylyk töleýin diýsem, aýdaly adama her hepde de $500 töleýin diýsem, o zaman men şo 40 iş germede $500 tölesem her hepde de bir aýda eýýäm $2000 bolýar şeýlemi? O zaman $2000 bolýarmy? Hälki $2000 aýdalam şu situasiýa 3 aý gitdi diýeli. Ýani 3 aýlap men işgärleme pul töleýän olaram işlänek. Mundi ýagdaý şeyler, restoranlar ýapyk. O zaman işlemeýänse şeýdi bolsa pikir et göreň, adam maşyna 3 aý için dur $6000 gitdi. Men hojaýyn hökmünde $6000 gitdiňse o 6000 näde 40'a köpeldi. Kim näçe bolýar? 60.000 bolýar, 600.000 bilemek näçe bolýar? Men matematikada ne üçin? Bu şo näçe pul bolsa, o zaman aýdaly şol dur вообще hasaplaýyn. Şo näçe men hasaplamak. Смотрите, eger 6000 boljak bolsa, neme 10 adam уже 60.000 ba köp bolar eken adamda. Okey, 60.000 olam. Wow, da точно много. Onu $100.000 kardına alýan diýemok, aýdaly bilemok $500.000 kardına alýan diýel onda hökümetten. O zaman şey diýem adam maşynada şey diýip ay töleýän diýen. O zaman hökman ol başlyklar hökman 3 aýlap tölemek hökman da, toýuz belki bir kaýam töläberler, hemmesini tölemek hökman hem de ýöne birden diýen da rehimdadım gelip tölese. O zaman şol helki hökümetten alan kardına alan pulunyň üstünden şol adamlara töläp bilýär, kömek diýip şu aýlygy töläp bilýär da soňundan uje şol ýagdaý gutaran soň, ýani şu koronavirus işi gutaran soň, zat gutaran soň eýýäm şol restoranyň eýesi, ýani men aýdaly uje men hökümete neme iýerýän. Ýani doказательство hökmünde dokumentasiýa beren. Ine aýdaly men tam mart üçin, aprel üçin we may üçin öz işgärleme plança aýlyk töledim diýen. O zaman hökümetem seretdiýär, ha düşnükli. Bul neme aýdaly $500.000 kardyna aldy bizden. Oňum nemelerine, işgärlerine tölemek üçin aýdaly $300.000 gitdi. Meselem, o zaman $300.000 gitdi. Значит, biz senin $300.000'ını bagyşlaýas diýär. Ýani şu hökümet şu kiçi biznesden, meniň restoran biznesimden şu pul menden alan ok maňa nemet diýär, maňa bagyşlaýar şu puly. O zaman menim aýdaly $500.000 kardyna alan bolsa, men 300.000'ni şu hökümete tölämokda, 200.000'ni ýygyna töläýän. Toý şonýalym etip bolýar. Ýöne käbir restoran eýeleri hatpete kän işi, kän dokumentasiýa, kän diýip belki ýaltanywam etmediler onu bilýän. Her hil ýagdaý bar. O zaman yine de bir taraf var şu neme şu kiçi biznesler şu neme kardyna şu pulu intiham alybilen oklar. Şu neme da internette da täzetlerde görkezýärler tipa intiham alybilen zok näme diýip sebäbi gaznadan banklara pul intek dolu geçmendirem şu sebäpli. O zaman şondan hem intiham alybilen oklar, o zaman kiçi biznesleriň eýeleri intek hiç kime aýlygy beren ok, pul beren ok. Ýöne birden şu pulu alyp bilen ýagdaýynda, ýani erte berýärinde şu alyp biljekmişinde sizin şol neme iş ýeriňiziň başlygyňyzyň şeýle wybyry bar, size kömek etmek wybyry ýöne etmänem bilýär. Ol уже как бы özüne görä wybyry, конечно, o kan gowda gynançlýar da ýöne näçekde. Вот, şoň üçin siz neme häzirlikçe şeýdip bir biz rabotny pasobiýanyň üstü bilen pul alyp bilýäňiz. Biram şu Trump'ın berjek 1200'nin pulunu alyp bilýäňiz. Ýöne ýene bir zat aýdasym meli. Siz unutmaň, Amerikada näme etjek bolsaň nalog tölemeli. Ona özüňiz bilýänsiňiz. Ýöne şu Trump'dan aljak $1200 bar, şoňa da nalog tölemeli. Siz unemployment na pasobi, biz rabotçysa pasobi alýaňyz, unemployment benefit şoňa da nalog tölemeli. Şo ýerenme. O zaman şonu siz şöyle alaňyzda internetde şu biz rabotçy üçin dokument dolduraňyzda size soraw berer. Siz näme nalog töläp alasyňyz gelýärmi ýa tölemän alasyňyz gelýärmi diýip. Meniň pikirimçe eger sroçny pul gerekkä bolsa, indi sroçny diýemde näli bir açgalyrlyk ýagdaýyň ýok bolsa, onda lutş nalog töläp alanyň gowy kadýan sebäbi eger şu ýyl şol näme biz rabotny pasobiýany aljak pulundan sen nalog tölemeseň, sen şonu indiki ýyl tam töleýän şu puly. O zaman kakda kelläň artmaly üçin şu ýyl töläp adrak alay, meselem aýdaly bir
sen $500 almalı olacak bolsaň hepdeňe de biz raboçysy pasobiýe bilen şo $500 aýdaly $75 senden nalog edip alybilýärler-de sen olsaň $500 ederek $425 alýan pasobiýe. O zaman sen şöyle valsan gowalarym kadýançym indiki ýyl şu 70 neme şu bir hepde $75.000 bir hepde 75 boljak bolsa et uje sen bir aýyna $300 nalog töledin bolýa. Seba iki hepden $150 soňam ýene 150 şeyden $300 da o zaman sen şol neme biz raboçysy pasobiýaňa her şöyle her aýyna $300 neme indiki ýyl töläningden luçu şu ýyl gaty pul onçokly öldürüp barýan gerekkä bolsa onu şu ýyl töläp alanyň gowum kadýan. Trump'ın pulam men bilýän nalog alınjany bilýän şo nalog nädip işlenjäni bilemok. Yani neme o bankyňa gelip düşýär o pul aýdaly eger bank şodyň ýok bolsa ýa bank şodyňa şo nalogy bermedik bolan bolsaň onu çek hökmünde gelýär poçtadan. O zaman bilemok şoň nalogy nädip aljany bilemok. Ya indiki ýyl aljak bolýarlarmy adamlardan şo 1200-iň nalogyny ýaşy ýyl aljak bolýarlarmy ýa nalogyny kesip soň berjek bolýarlarmy ýa-ni o nalogyny kesjek bolsa значит nemede 1200-ü almaýaňyzda oňa derek adyrak alarsyňyz. Meselen 1000 ýa ýen alarsyňyz. O zaman men şonu tek bilemok. Nädip nalogyny kesjäni bilemok. Ýöne şeylerek ýagdaý. Tak što naloglar zatlar bardy unutmaň eger siz şu ýyl tölemeseňiz hem siz hökman onu indiki ýyl tölersiňiz. Pul gaty erwet gerek bolmasa nalogyny häzirden töläp alsaňyz gowalarmy kadýan. We şu o zatda men ýene de internetden gözledim informasiýany o zat barady. Например, tam raboçy viza bilen ýaşaýanlar, ýeneller alyp bilýär şu pul diýip, ýani Trump'ın pulunu da sebäbi köpüýümizin green kartymyzam ýok, pasportymyzam ýok, amerikanski bolsaň nemede ýöne zato belki tam işläp nalog töleýändir. Her hil ýagdaý bolýar. O zaman internetiň jogabyna görä kimin social security nomeri bar bolsa, kim hem nalog töleýän bolsa şo pulu alybilýärmişin. Toýst Trump'ın pulunu alybilýärmişin. 1200'e. Social Security Amerikan daşynda ýaşaýanlara şeýle gysgaça gurun göresinmeli. Social Security nomer diýilen zat Amerikada şeýle her adam üçin şu ýerde legal işleýän adam üçin 9 sanak nomer berilýär. Şeýle kartçyka ýaljak zat berilýär. Ýüzünde 9 sanak nomeri we adyň ýazylýdy. Şo nomer boýunça sen işe ýerbilýän. Sen şo nomeryň üstü bilen Amerikanyň hökümetinden nalog töleýän. Sen şo nomeryň üstü bilen hem ýene de halk tölen nalogyny şo belli bölegini ýüzüne gaýtaryp alybilýär. Indiki ýyl. Bu şoň ýaly, tak što şo nomer sen bir identifikasiony nomeriň ýaly bolýar. Öz personalny bir nomeriň ýaly. Osaň men internetde okudum şo nomer bar adamlar we Amerikanyň hökümetinden nalog töleýän adamlar şolar şo 1200 Trump'ın berjek $1200 alyp bilýär diýip okudum. Osaň umytda otyrys ýani neme ben tanışlamam, ýenelemem, näme hiç kime o zat lişni pul hiç açan pomešat edenok. Tak što aýdaly garaş oturalım hani belki studentlaryň adadyň arasında da social security bar bolsa, işleýäriniz bar bolsa, belki size de gelir şu Trump'ın kömek edecek $1200. Belki o $1200 prem grajdanlar üçin ýa-da green kartlar üçin hem däldir belki. Osaň şoň ýaly şeylerlikde de şu videomu soň elli, yani videomun soň elli. Eger siz öz ýaşaýan ýurduňyz barda gurrun bermek isleseňiz ýa-da bilemok Amerikada bolup geçýän şu berýän kömekler zatlar bilen nemetmek isleseňiz, deňeşdirmek isleseňiz ýa umumy pikiriňizi bermek isleseňiz aşagda kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Ýene de indiki video çenli sag bolun. Indiki videom has gyzyklatjak bolar. Bu ýerde birazrak ukulum näme bilemok. Şoň üçin neme bu video kömek etdi diýip size umyt etýän. Eger soraňyz ýeneňiz bolsa arkaň ýazyp beriň, men jogap bererim. Hemmäňize sag bolun.